Salamu aleyküm. Şu 25'de kahveden bamperimle kardanım geldim ya. Wa aleykum selam. Yaşman salamu aleyküm. Kaçanda kaýetdiň? Geçen yıl Dekabr 25. ettin, değil mi o? 25. Brayam geçen hafta geldi o. Neyse garaşdyryp bildiňiz o. Ay beýleden garaşdyrýarlar da bize günahkar. Däl gel görkezin. Näde o sen nauskadyň almak üçin 20 san nauskadalyk buluň içinde A4, S5, A5, Porsche Beetle çende bar. Ne idealce nauskat meniňem. Deret faralar, zatlar, letimmeden. Onuňa dogra may olaram edil men ýalyk degirip turup beren başga da bardyrlar.Oluňa mesebeden satarsyň oýnam. Şu teredin şu maňa ventilator, radiatoram gerekdi. Yo, nauskat bolan, no ventilator, radiator, patrubkalar köp zat giyir şeýle aňyrdan kesilýär. Enim öňü polnusty, bitin. Ama kardanyň ýagdaýyna göräýärler. Ýür. Berde de men kardanyň üçin 80 kardan aldım diýsene. Yok da sen üçün däl, bular aslında gowy satylýan zat, ne sen kim şulan üçin? Ewa, am sagr olmaýar? Awa, Sagr ol bizde ýok diýämi? Şu. sagr ol ýokdur, dost bizim rollen tarpedas nimedem dok, mun ikilik turbo motor wa A4, A5, Q5 gawat gelýär. Weda korobka wa DSG korobka, ol başa gatken model awdlara gawat gelýär. Gülýär täze kan sürmedi, probegam keçi. A5 A4'de oturdup bolýarmy na? Meselesi. Heredin noz edil men hadawy urnuna zakat edem. O kıştatyn görýän zakatyňyz kän gelipdir da içinde towerega bolýanyň mamyň içinde. Bar dost, bunun içinde Volkswagen Audi, ehli modeller wa Volkswagen Passat, Tiguan, Touareg, Audi A4, A5, S5, Alti, hem modeller var. ABS'ler, hadawoylar, baraban, diskalar, granatlar, ehli zapçatlar, amortizator, pneumo, любой zat var dost. Şu aňyrk altyn çykýan ekrany maýşy. Bun dostum 4000 manda zakata getirdim berdi. Mutrial şulaň içinde geldim şu. Mutrial däl dost, 3 hesardan bize gelersin bir trosun çalışýatmy. Şu yeşiklen bar hadawoya degişde berdi motorum bar öjana. Awa bar 3 kilik motor var, 3'lük turbo var, 2'lik turbo var, 200-250 Passat sesin korobkalar var, rulyovoy var, turbina var, kollektorlar var, ehli zapçatlar, radiatorlar, ventilatorlar, giden zapçat var. Sen ne tuareng zapçatdan alýanmy? Yo men zapçatlar aljak da, oja ýük gelýänçe men maşynam satylýar.